Türkmenistan'da azyk kıtçylygy dowam etýär. Azatlygyň habarçylary maliýe kynçylyklaryny çekýän ilatyň arasynda yaramal hilli azyk önümlerini hem ip, saglyk ýagdaýlaryny has agyrlaşdyrýan adamlaryň da bardygyny habar berýärler. Aşgabatda habarçymyzyň 5-nji gün giýişlik gören maglumatyna görä, döwlet dukanlarynyňky nam feowdasyna täzelik giridildi. Çöregi dukany agşamlyk iş wagtynyň aýagyny dukan yapylmagynyň öň ýanyna getirýärler we ertesi ýerden satýarlar. Bu täzelik çörek getirýän awtolagyň we oňa garaşýan adamlaryň üýtmeleriniň video ýazgy edilmeginiň öňüni almak maksady bilen baglyp anonimlik şertinde gurlaşan feowda işgara aýtdy. Huç sebäpden çöregi giýje adamlaryň ýok wagtyna getirýärler we ýerden garaşylmaýan wagtyny satýarlar diýip eýýäm bu täzeligiň syryny öwrenen ýaşaýjylar aýdýar. Häzir dukana girip sorasaň satyjylar çörek ýok diýip jogap berer. Emma dukandan çykyp arakän salym-salman ýygyna gelseň tekçede çörek duranlar diýip 55 ýaşlarynaky ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Egerde çöregiň tekçede goýulan wagtyna gawat gelseň, döwlet dukanyny satylýan ardan çörekden alyp ýetişýärsiň. Ýogsa da gidip hususy dukanlarda satylýan gymmat çörekden almaly bolýarsyň diýip bu täzeligi başga da 2 ýaşaýjy tasdik etdi. Beýleki az önümleriniň feowdasynda hem şuňa meňdeş odal garaşylmadyk ýagdaýlar görnýär. Mysal üçin 20-nji may güni agşamlyk Gurhogdan etrapçasyndaky 18-nji mektebiň ýanyna birden hiç bir duýduruş berilmeden üstüne azyk ýüklenen awtologlar geldi. Adamlar onu görüp algap bardylar. Derrew nowaty bolup garaşyp duran adamlardan öňe geçen alçylar hem tapyrly we dawa jenjel ýakalaşyp başlandy. Şondan soň azyk ýüklü awtolog gitdi we adamlar paýoksyz galdy diýip habarça aýtdy. 21-nji maýda bolsa ýerden Ogulhan Aytakow köçesindäki 78-nji aýyň ýanyny, bu hem Gurhogdanny, azy önümleri ýüklenen 2 Toyota we 2 Gazelle awtology geldi diýip habarça aýtdy. Adamlar nowata ýazyldylar. Emma paýok alyp bilmediler. Ýaş ýigitler awtologlary minniler de azyklary paýlaman maşinlary sürüp gitdiler diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Emma muňa garamazdan bu günlerde 30-njy etrapçada paýoklar üstüne başga harit goşmadan paýlandy. Towuk etlerini azyrakdan berdiler. Bahasy 59 manatdan. Käbir ýerlerde paýoklary 2 gedek alanlar hem boldy. Parahat 2, drop 4 etrapçasynda bolsa, häzirlikçe bir gedek hem paýok alan ýok diýip habarçy ýerli ýaşaýjylara salgylanyp habar berdi. Şol wagtda käbir emellarlaryň öýlerine haltalap şeker, gapyrjaklap towuk eti we ösümlik ýagy daşalýar. Muny gözü bilen gören adamlar bar diýip çeşmeler aýdýar. Şu aralykda sewitlerden bolşan maglumata görä, etrap ýerlerindäki döwlet dukanlaryna berilýän azy önümleriniň hili öňküsinden hem pes derejä düşdi. Emma adamlar ellerinde yeterlik pul bolman soň halis az kalmalyk üçin eger nowatlary ýetse tapan zatlaryny almagy mezur bolýarlar diýip habarçylarymyz aýdýar. Hususan adamlar berilýän çöregiň hiliniň gaty peselenligini aýdýarlar. Alan çöregiň tagymy azymtyk, daşy bişen bolsa da içi çyýyk. Üstünden bir gün geçmänkä ýyslanýar diýip radionyň söhbetde aýtdy. Döwlet dukanlaryna berilýän unyň hem hili pes. Eleseň kepek, un biti çykýar. Ýakymsyz ýysy hem bar. Onsoň ony çörek geçirmeden öň bir näçe gedek elemeli bolýar. Ýöne şondan soň geçiren çöregiň hem ýysly we gyjyrdyly bolýar diýip radionyň ikinji söhbetdeşi gurrun berdi. Döwlet dukanlaryna berilýän azy önümleriniň ýene bir bolsa paýta çygydynyň edilen peskilli ýağ bolup ony gowy ýakman ulanyp bolmaýar. Bagry agyryp hastahanada bejer galan adamlar bu ýagdan öşirilen nahary ise ýene ýygyna hastahana barýar. Berilýän ýagyň rengi gapgara. Ony öýde ýaksaň içeri gornan ýakymsyz ýys hepdelep çykmaýar. Daşarda gazanda ýaksaň hem howada ýysy asylyp durýar. Berilýän haritlaryň hili gowlanmasa köp adamyň saglygy zaýalanar diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Şu aralykda Türkmen döwlet habar gullugy Türkmenistanyň ilatyň kesellere garşy göreşmek ukybyny ýokarlandyrmak goýunça 2021-2025-nji ýyllar üçin milli maksatnamanyň taýýarlananyny habar berdi. Gurbanuly Berdimuhammedow bu maksatnama baradaky hasabat dinläp ilatyň immun derejesini ýokarlandyrmagyň, keselleriň öňüne almagyň
wazip wezipeleriň birdigini nygtat diýip döwlet eýçiligindäki habar gullugy habar berýär.